İllan izine kamera düşse, men izime sinyal maşin düşer. Ana. Ana. Kameralan mormam kaçtı. Samsak. Bana da satışanlar dine sinyali. Mercan tu alsana. Ena soğum. Bu men su getiren için mi? Yo, men Ya gidemem. men su getiren için. Ay. Aşkım, sana da ul sürprizim var. Vay neyme sürpriz. Soğuk değil, ay dayıyorsun, aytım düzdürdüm ben sana tarif et. Neyleydin? Karış. Karam, mungulina ellara, uzadık kovurma. Vay, men neyme kara mı? Kara demedim onu, yanlış bir ödeyen o kese. Süygülüğünü tarif ettiydi onu, şakalansı ettiydim, idir kara demedim, esas seni yanlış anılay. Gıydır, kümüşte kanoğa, kızıldak yara. Aşkım, men ne bir daha sen fikirlenmeyen ettiyen mi? Hem mi zadın çözüdün ettim, hazır şunun az vaktin kızıl olya. Vay, kızılat verecek olan mı? Ne, şu arzuğum kelleğine, salmış ol arzuğu. Hazır bitidip kızıl saydırıp verecek. Hiç kim bilmeyen, özüm bilmeyen. Başım ayılap gitti, uzaklara sallı tuzaklara. Vay, mıngıç kımmat görünýäli. Kımmat, kımmat. Yönü ne mi deyin mi? Bunun it diyen işleri kımmat yönü. Bahalar, azapları arzan olur. Ussat serge. Benim geldim gülüm salam. Ömrüm baktım salam. Kovmayatam. O ne yemek olmadı o? Ne? Ne öyle? Kızıl yağla gitmeli şunu. Yedil atam, özüm bilmeliler, kızıl saydıracak. Kumuşluğun atam, bizim bilmelilerle bitidip kızıl sayıp verin. Yo düşündüm. Kızıl lakası geliyorlar. Kızıl Alper. Ay havan ne olsun soğuktan tamam. Ey adama yatan minkil. Onu alıp verecek, onu otuyor, o kızıl. Bak, başını yumuşadan basmalı. Atam, var mı çok aşkım var mı? Ağam, şu fayda kızıl kater et, madalyalar diye söyleme. Oğlan. İngi madalyalar mı? Kile teredi ya sabrımız olsun. Onun bu yağdaylarına mı? Ahmet. Bediyan işimiz kımmet. Azamı, Adamı il yeter. el yeterli. Onu o kadar say ha. Öyle kızıl var. Zanzarcık buna kulak kankası. Şunu bari geçsen bit bahadan alarsın. Mesela, Sen kuvvetleri münasip aşkım. Hep burada ilik ko. İlk etmelisin var da. Ecen kızılları. Canı hep ben de tatlı. Allah'ın yerinden hem kımmat alyalar. Samalı da mindiray mı? Sonra hakik şunu düşünür. Düşünür. Sonra kımmat bunlara satar. Nereden yerinden alır. Aşkım şunu hem de adı kızıl yağla. Şurada kızıl yağla korktu oraya. İlle muha görünýär. Söylüyorum bana attığında bol ya diyeceğin o. İsteyen mi ne? Yan kumşuna hazır kızıl ol ya. Senin şu vatkayı ertir gelin ol ya. Yoksa bloggerlar atak edip yatır ara ölüm yığın aymasam o sen o. Usta server himleyeceğine de karış ya. Salli. Yan trafkan nille vardım o çağa sen geçen ulan nille kokku yordun oraya maskara edip. Vay, izin çok bunlara ne parayı no. Yön atamın çağla da no. Onun yaşından 40 yaşayan. Ay yöne beni taktım o. Cennet bahadan arkamda kaçayla da gülen yok mutin orçurda yok rahatta yok. Şunun konkunu var gülen büktüm ha. Şimdi şöyle günah edecek ya. Şöyle bolcok salih günah edip yadadım halis. Ne hatta tan. Din adamlara komaga deyip yanlışlık edip görecek amına. Yine birazcık da Allah yadır bugün alemden döktüm. Yine koymağa gidip gelecek. Tamam, bana mı çan edecek kadar. Sesin kesiliyor.
Goňşy. Ey, fink näme şu at? O ne sen kilema yo salamat bul goňşudan nimen bilerim o. Goňşuň waka sen nazatdan közünmeler atan bilýän aşraýan inşultur men näme bolýar bu? Näme bolýar atan bir teklemeli mi? Teklenýän maşyn o şu. Maşina diýen o kofin teklemeli mi diýän atan. Ne balyk uýdunmy o? Muny näde kodarsyn o? Muny näde kodarsyn? Kurban şor etdiňmi? Hawa, Täze eşik çorap giýdiňmi? hawa geydi. Oy, kurban şor etdiňmi? Maşinada kurban şor etmeli o. Men ýa zatlan gowzaklanmaly. Ýermi damy? Görän ýagyň güýçberden şu bolýar da gulmy. Burun ýagyň uýmalar o. Ondan mundan isten zadyna ananmy? Mhm. Diňe rezultat geçirmeli bu hayatda. Näde? Seret atam, häzir men sana bir maslahat berjek. Anan. Maşin hiç saçan durmaýar. Hiç ýeli. Ýugdurumda da ýörep barýar ýugdurum. Garas bir bunda. Şuň közün ýany atym men 1 minut durup men atamjan. 1 minut ýekizem. Dur. Görän ýagyň goýmaý da. Öňküsünlere marly. Ýa-da goňşy gerbetli edermi? Eşitdiňmi başyny olyp? Ýok. Eşitdik goý. Başyny ol. Germaniýa oly. Tema çözülýär. Bilik ýalardan hile bolşa açylsa bitmişler şuňa. Pastoluş ne açık gördün mü eýmizde? İýýärler da pastoluş ýeň goýýar. Öýde. Açylsa şoň ýalypdyr. Şunu goýýan atam, hidre derdim. Ey, daşyna da döktüm da atam. Bak sen, mokrubamy? Derek tutulýar. Daşyna gitdi de, bak sen. Aha. İçine. Renk çagaşyny görýän atam. Mundan nahar üsret görünüm, ahom hakaat tutmasyny görüp. Botdun arkaýyn. Başyny hol goýdy goňşy, üýtgedi bolan bolşy. Sizem bolşuňyz üýtgetjek bolsaňyz, maşiniňizy söýýän bolsaňyz, maşiniňiz zaýramajak bolsaňyz, Germaniýanyň öňünde. Başyny ol, himme maşina maslahat berýär. Garantiýasy 100%. Raçka purlun garnaşsyň barmy? Ya hiç garnaşyň var. Iň tirkete, haýkete. Iň tizkete, haýskete, rakete. Ha, doğru. Barmy? Adam wer çarpar. Signal basma halayan Lukmany näme diýilýär? Signal basmak halayan Lukmany. Bilmegim aýda. Tebip Normal. iki aýagyň ortasyndan atylan oku näme diýilýär? Kaýan orta natyň oku. Hawa. Aýda ne? Zamok diýilýär. Jirafa durna men sen göremok diýse durna näme diýipdir? Ýokary ýükseretmi? Ya, Bilmem. ene men durna diýip. Bir pärli adamlara näme diýilýär? Bir päli adamlara. Pälwanmy? Hawa. Nokia firmanyň çykaran gurjağynyň ady näme? Kiýemy? Aýda ne? Pinokyo. Pinokyo. Bolmadyklarda näme diýilýär? Bolmadyklarda näme diýilýär? Bolmadyk. Bolmanmy? Yo. Bolgusyz. Eden işini okunyan super gahrmanyň ady näme? Eden için ökünýän. Deadpoolmy? Krishmi? Ýok. Wetchikmi? Ýok, super gahrmany. Kim? Pushman. Pushman. Marvel kino düşürýär. Dogrymy? Möýe adam Spider-Man. Güýçli adam Superman. Dogrymy? Batman. Eger türkmen şo kino düşüren bolsa näme at bererdi? Türkmen düşen bolsamy? Türkmen ha. Türkmen. Perman. Mene kelim. Şunku da varamı geçir kutariyat bilen bugünkü mehmanım Kuwat Kapı. Bilen bugünkü maýetkär bilen täze. Hawar bra. Oğlum adın näme? Zübeyde. Meň adym Gelegen. Zübeyde ýaşma hoş geldin. Häzir 2 minutiň içinde men taňa sorak berjek. Eziň näme kärdi işleýän biljek boljak. Eger bilsem, men utdum. Bilmesem, taň 15 közleriň adyna isteni kebapdan sowgat bolýam. Böyle başlayalım onu. İşleýän kärni işlemek üçin bilim ýokary bolmak zerurmy? Hava hükmen. Eger men ýokary bilim bolman, sen eziň işleýän kärni daşyndan öwrenip, şol işte işläp bilýärmi? Yok. Falan. Ýokary bilimi 5 ýyllyk 6 ýyllyk? 5.
5 ýyl bolsa doktor adäl. Näme? Görüjülük işine baglymy ya, ofis işine? Yok. İşte Ikdemden. ikdemden. Edýän işiniň gazanjy näli? Türkmenistan şertler boýunça gowmya, petmiýe, ortamy? Katı kovu. İşleyen iş için. Kompüter zerurmy, zerur dämi? Hükmen zerur. Kompüter zerur. Köçeden geçip barýan bir näşe ejen kärni hödürlesek işlejekmi diýip. Şol begenip alarmy ýa pikirlenirmi? Beğenip alır hükmen. Aýlygy ýokary bolan üçin işiňi öz gowma. İkisem kovu. Umuman halkymyň arasynda analiz etsek, şu işi erkekler köp paýlaýarmy ýa denanlar köp paýlaýar? Denanlarım erkeklerim saylayın. Deňe-deň de 50-50. Esasen ayarlar. Kitap ayarlar. Edýän işi jemgyýetde peýdalmy ýa diňe öz gadamlyk üçinmi? Yo emmek şäpeyda. Ha, düşünükli. Öňüm patýarmy ýa da hyzmat edýän? Halkımıza hizmet Bu işi ýöküret edip bilýärmi ýa hökman ýany kömekçi zerurmy? Yok ya köze Edip bilýär. Endi men düşünüşme bar da, sen ejeň bolmy? Hava bildin ya näme olim dona bildin. Näme boldy bilmeýän döner berdi otyra. Berek, näme boldy sen takmaýan bilen, goşmaň aýyrmakdan, pataklamakdan. Yok. Ýokmy? Tarih bilen baglymy? Adam iş goşu bilen baglymy? Yok aýdam. Elementler barmy garyp goşulýar? Näme? Sport barmy? Bedenteri bolmy diýip. O näme olma? Zähmet bolmy? Yok. Onun için 5 yıl okap. Döner alsaksın o. Başka mol almadan näme olmsa? Aýdam yok bildin de. Yani men molumdan bildim ben mi? Sen öýüň. Böyle näme olim dona bildin de. Yok. Men taýatman başka näme Bir olmaly? alda. Geometri, matematik, Yok. fizika. Yok. Böyle berda birdi. Hökman jyýymda döner bereli. Ýönetem hünärni öň aýda. Türkmen dili edebiyatı mı olur? Türkmen dili bilen molum eken. 11 közleri ýysaşan boş oýnap, hemmäňe 11 közleriniň disneýde täzini okudymda garaşýar.